Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Inki möhüm tabşyrmaly zat bir-birimize yhlasyň gürrüň. Ýani niýetiň dogry bolsun. Türkmen näme diýýär? Ýüregiň dogry bolsun diýýär türkmen. Ýagşy niýet ýarym döwlet diýýär. Ýani bir adam bir amal etmeklikde niýeti dogry bolsa, ýani şoň ýarty maksady bitigli ýani. Ýarty maksady bitigli. Bu çebesa bolýar, niýetden çem Hudaý Taala ynsana padaş berýär, sogap berýär. Pygamber aleyhisselamyň bir mübarek hadysynda adamlary dört bölüpdir. Bir adam bar, baý adam. Berimli, sahawatly, garyp bolsa, şukur bolsa doldurmaň yzynda, haýyr bolsa etmäň yzynda. Şunça berimli adam. Başga bir adam bar, garyp adam. Garyp adam. Ýöne o-da ýürekden şol bolup berşini söýýär, şu baý aga. Içinde-de arman bar, wah, men-de berjek-dä şeýle, meňki-de bolsa-da, men-de falan bolsam-da. Pygamber Hasan diýipdir, şuň ikisi-de sogaby des-deň diýipdir şul adamyň. Niýet dogry bolýar. Kalben şoň yzynda-da. Bir adam bar diýipdir oň gapdalynda, maly bar, bilanisbet fesadyň yzynda. Telekeçiligiň yzynda, günäkärçiligiň yzynda. Başga bir garyp bar, şoň bolup ýörşüni görüp, bu-da mende-de bolsa men-de şeýtjek-dä diýýär. Ikisiniň-de günäsi des-deň diýipdir. Oň şu taýdan niýet beter bir möhüm mesele-de. Ýagşy niýet ýarym döwlet. Niýet dogry bolsa, arada dos-oglanlaryň biri diş gördi. Diş göreňde diş şo tarapyň özüne delil bolýar-da. Özüne bir buşluk bolup düşýär. Özünde bir hötjet bolup düşmesi bar. Elbetde oňa-da Kurandan şaýat, hadysdan şaýat gerek. Şeý görlen diş dogry dişmi ýa dogry diş dälmi? Bu dostumyzyň gören dişi dogruja pygamberiň aýdany ýöne. Gören dişiň Allah Taala Kuranda dişiň hakynda aýdypdyr. Lahumul buşra fil hayatid dunýa Çyn imanly erkeklere, çyn imanly zenanalara Lahumul buşra, şolar üçin buşluk bar, fil haýatid dunýa, şu dünýäň ýaşaýşynda. Eger sen şu din, iman, Kuran, şerigat diýip ýaň, Allah teberek we taala seň o dünýäň hakynda, ýa alyp barýan ýoluň haklygyň hakynda saňa şu dünýede buşluk berjek diýipdir. Şoň bir buşlugy näme? Diş, şoň hakynda gelýär tefsirinde, ýa bir diş ýeke özi görýär, ýa şondan üçin görülýär diýýär. Käwagtda men aýtýan, doga ediň, ýa Allah bize hak gerek, dogry gerek, Dogra hedaýat et diýip Hudaý Tagala sen dişiňde hedaýat etmesi bar şol diýip. O dos oglanymyzda diş görüpdir o. Diş gördüm diýä, kyýamat bolupdyr diýip. Tamam älem jahan ynsanlar üýşügli ýekan ýekan Allah Tagalanyň ýanyna hesap kitaba barýarlar. Allah Jelle Jelaluhu ýarym günde tamam halaýyklaň Adam atadan ta ahyry noktaýy kyýamat nagat ynsan nagat jyn Olar iki mukellef şolaryň hemmesiniň hesap-kitabyny ýarym günde aljak diýipdir diýýär Hudaý Tagala. Ýöne ýekan-ýekan barmalylar ýöne şoň öňüne. Ol bir guzujyk dünýä geler. Onsoň ol özi zeýif, sandyraklap-sandyraklap aýaga galýar da. Ony beýdip şeýdip banahy enesiniň göwsüni tapýar. Eýni şol guzyň sandyrap durşy ýalak, şu Allah jelle jelaluhuň öňüne ýekan-ýekan bararsyňyz diýýär. Leýse beýnehuma terjüman, arada müterjim-de ýok diýipdir. Her kim Hudaý Tagalaň özi bilen özi gepleşip eken. Her kim Hudaý Tagalaň özi bilen özi gepleşip eken. Onsoň şonda men ne diýýär? Tamam älem halaýyk üşügli meň nobam boldy. Ýa bardym diýýär owe. Om defternamäm açdylar diýýär. Ämalnamam açdylar diýýär. Tamam ämalnamalaň Inna kunna nestensihu ma kuntum ta'malun. Allah Taala siziň etýän işleriňizi biz nusgaberdary etýär diýýär-de. Eý şo filmberdary bolup dur dämi? Şu ämallardan-da eýni filmberdary bolup durýar. Olam ertir kyýamat gün Allah Taalanyň ýanynda şo name ämal piş edilende adam şu kitaby görüp, Ma li hadal kitab la yugadiru sagiratan we la kebira illa ahsaha. Bu näçe kitap ýa Rabbi Allah diýip aýtjak diýýär. Ma li hadal kitab, bu ne bolup kitap? La yugadiru sagira. Hiç kişejik, hiç ulakan goýmapdyr, hemme zady üýşürip goýapdyr. Bar ýok eden amallaryň hemmesi bellije diýer. Bar ýok bellije diýer. Oglanlyk biziň ýadymyzdan çykypdyr, oglanlygyň da kökediljek. Her bir amaly bolsa ýekan-ýekan kökediljek diýer. O mende amaly peşetler. Amaly peşet dedi. Şeýle defter açylyp hemme amallar kökedildi. Hawa, ozam ýarty amalyň kabul däl diýdi. Amalyň ýarty kabul däl diýdi. Bu-da din, diýanat diýip dur oglan. Günäň gürrüň däl-de, ho günä hiç wagtda kabul bolmaýar-a. Şuň sogap diýip eden amallaryndan ýüzden ellisini Hudaý Tagala kabul etjek däl diýipdir ýaňky. Ony ýa Rabbi näme kabul däl diýdiň diýip. Onda bularda yhlas ýok diýip. Yhlas ýok. Yhlas diýenleri näme? Niýetiň dogry bolmaly-da. Niýet dogry bolmasa Hudaý Tagala kabul etmeýär. Saf sada bolmaly. Pygamber Mukaddes şeý diýýär, Men salla ýurai, göz üçin namaz okaýan adam fakat eşreke diýýär. Hudaý Tagala şirk getirer diýýär. We men tasaddaka ýurai, göz üçin sadaka berýän Hudaý Tagala şirk getirer, yhlas ýok. We men sama ýurai, göz üçin araza tutan adam fakat eşreke, Hudaý Tagala şirk getirer diýýär. Namaz ýaňy aýtdym, o namaz Allahu başy Allah'yň, Allah'yň ady bilen soňy da Allah Taala'ň ady bar. Esselamu aleýkum we rahmetullah. Namaz iki başy Allah Taala'ň ady bilen başlaýar, soňy da Allah Taala'ň ady bilen başlaýar. Şu arada göz üçin etseň şuny. Sadaka ikisi malyňdan harç etýärsiň, halal gazanypdyrsyň. Şuny göz üçin etseň. Arada iki aladaň bilen turýarsyň, göz üçin etseň, riýa etseň da ýani. Namaz okaýar, riýa etýär, metjide barýar, göz üçin. Halk barmaýar diýdirmejek bolýar. Şoňa meňzeş har bir suratynda sadakasyny riýa etýär. Şoňa Hudaý Tagala şirk diýýär. Hudaý Tagala kabul etmeýär. Ýöne özi niýet dogry bolsun, ýagny amalyň ýarysy kökedile, amalyň kökedile, ýarysy kabul nädip yhlas ýok diýenleri şu. Niýet dogry däl. Şu haýyr işlerde niýet beter möhüm zat. Gaty möhüm zat. Oňa dogsalar näme diýer şonda, men şonda diýer, arzuw etdim diýer-de, eý kaş, her amalymda diýer-de, oň bolup oturyşyny görseň bar-a, şoň her diýmesinde-de niýet etmeli adam. Her amalymda niýetimi dogrulan bolsam-da, başynda başlamakam, ortasynda, soňunda diýer. Eý kaşki her amalymda diýer, şeýden bolsam-da. Onsoň şi beter bir möhüm mesele. Niýetlerimizi ämaly haýyrlarymyzda saplamaklyk. Beter möhüm mesele. Ozam şoň gören hadys diýşi bar, dogry Pygamberimiziň öz hadysy. Pygamberimiziň mübarek hadysynda gelýär, şu manada, şu mefhumda, ertir kyýamat güni Allah tarapyndan elan boljak, her kim her işi her kimden şip eden bolsa, gitsin şondan sogabyny alsyn diýip aýtjak diýýär Hudaý Tagala. Her kim her işi her kimden şip eden bolsa. Ozam şu taýdan bar ahim, Ýagny niýetlemizde hiç bir başga bir zat goşmaly däl. Ondan Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh sorapdyr. Ýa Resulallah diýipdir. Araýter rajule ýa'malul amale minel haýr we ýahmeduhu en-nas. Ýa Resuly Huda, muň hakynda näme diýýän diýipdir. Bir adam bir iş etýär, Hudaý üçin etýär. Sogap diýip etýär, hiç niýetinde başga zat-da ýok. Adamlar gelip bir öwýär, ajap gürrüň berýär. Ajap metjit bejerapdyr. Ajap haýyr işler bar, ahyry ýüze çykmady bu adamyň. Oň hakynda näme diýýäň? Onda bi tilke ajilu buşral mu'min, kyýamat gününe öňünçä şoňa berilýän buşlukdyr diýip diýýär. Niýetiň haýyr bolanyny soraň, sen Allah diýip et, öwsene öwsünle. Oňa-da şek etmeli däl-de ýaly, bilýäňmi, aý, men ryýa bolamasyn. Bir wagtda bolýar, haýyr iş etjek bolýaň-da, ryýa bolamasyn. Namaz şu wagt namaza eliňi alyp doga etjek. Ryýa bolamasyn, ryýa bolamasyn diýip bir amal terk etmekligiň özi ryýa diýýär. Öten öz niýetinden habaryň bar-da şeýdem. Öz niýetinden habaryň bar. Niýetiň tam duda aga men Hudaý üçin etýän. Hudaý üçin. Otam şi beter uly hom mesele ki biz amaly haýrymyzda niýetlerimiz halys bolsun. Waý bahal indi ol amallar ki özi bidgat, özi şerigatda ýok, özi sünnete ters. Olarda niýetiň haýyr nähili halys tapylar. Halysdan näme peýdasy bar? Galyben ahyryn aýy sure Kehf. Allah Taala näme diýýär? Men kana yerju liqa'a rabbihi Her kim öz Rabbi Allaha iman sataşmaklyk ýadynda bolsa, ýagny mulagat etmeklik ýadynda bolsa diýýär Hudaý Taala. Her kim şu Allah Taalany görmeklik umydy bar bolsa, şony Allah Taalany görjek bolsaň, sen hetmin imanly geçmeli, ýogsam hiç o tada bara huzury ýok, o tada mulagaty ýok. Men kana yerju liqa rabbihi Her kim öz Rabbi Alla mulagat etmeklik umyt bilen ýaşap bilen bolsa, Felýa'mel amelen saliha, şerigata görä amal etsin. Ondan soňra, Ve la ýüşrik bi ibadeti Rabbihi ahada, öz Rabbynyň Allanyň ybadatynda hiç kim şerik getirmesin diýýär. Şoň sebebi nuzulyna gelýär. Sebebi nuzulyna gelýär. Bir adam geldi diýýär, Ýa Resulallah diýdi, men jihada gidesim gelýär diýdi. Jihada gitmeklik bir teblige gaýtmak däl-de. Jihada gitmek diýen zenan, ogul, gyz, ene, ata hemme hoşlaşyp gaýtmaly. Eje men barýan, öwrüp gelmeli diýen gürrüň ýok. Ehtimalyk kän, pen ýüzde 150 ölse ölen bolamaly. Şaýatda çabyldan goluň, şaýatda üzülsin aýagyň, belli däl ýani. Onda ýa Resulallah men jihada gidesim gelýär. Bula jihada gidesim gelýär, ýöne adamlaň maňa batyr diýip aýdanyna gawarýan diýipdir-de. Adamlar meň edermenligimi görsün, batyrlygymy görsün, gylyç urýanlygymy görsün, mubarzamy görsün. Pygamber sen şoňa keplemede diýýär, ýaňky aýat indi diýýär. Men kâne yercu liqâ'a rabbihi Her kim öz Rabby Allaha iman sataşmaklyk ýadynda bolsa diýdigi, Felýa'mel amelen saliha Şerigata görä amal etsin, Ve lâ ýüşrik bi'ibadeti rabbihi ahada Öz Rabbynyň Allanyň ybadatynda hiç kim şerik getirmesin, ýagny batyrçylygyny görsün diýse, Hudaý sen şerik getirmeklik bolýar. Şu taýdan ýene yhlas beter möhüm zat zindigi. Onsoň bu biziň aramyzdaky edilýän bar bi şerigata ters zatlarda ki o taýda sen bar niýetiň haýyr edeniň niýetiň dogranyň peýdasy ýok sen amal dogry däl bilýäň. Haty amal dogry däl düýn öňi birden boldy. Tanyş adamlaň biri garyp güni özünde tanýan özünde. We ýerini satypdyr Allah bilýär tükanyny satypdyr bilmedim. Men haja gitjek hawa haj sadakam bar. Onda men näçe harç etýän sen şoňa diýdim. 40 million nä bardyr, bardyr diýdim. Men sen şu 40 milliony sen nagadar şu wagt newde gurbanlyk bar, şu bahaçylyk bilen nagat adam gurbanlyk bolup biljek ýa. Ýok diýende 8 million ma, 7 million ma gurbanlyk. Şaýat ondan da bahalasyň gurbanlyk bolýar. Hop men sen şu 40 million bilen 4 tokly, 5 tokly sen garyplara ber, ýetimlere ber, muhtaçlara ber da sen. Mundan da beýlek Mekke'de baryp bar hem lebbeýk diýmeli. Lebbeýkiň manasy näme? Ýa Allah sen näme diýseň men taýýar diýdigiň şo. Onda ta näme lepbeýk diýmeli men diýdi. Dogry dämi Ahun aga diýdi. Bir ne eşitmäpdir. 100 million, 150 million hem gijesine hem gündizine harç edip bilýäň. Şu zatlary eger Hudaý üçin edilse hem çykyp bilýän. Hasan aga, bedgatda diýmäýli şular, şerigata tersi diýmäýli. Şu zatlar mustahap diýildi. Mustahap bolsun aga şu zatlar. Farz terk bolup durka, mustahaba amal etmekniň näme manasy bar? Ertir namaza turup durduň, Gün dogmana, gün näçede dogýar? Haman ýedide dogýar diýildi. Gün dogmana on daga bar. Dehep kylýaň bäş daga. Sünnetiňi okaýsaň parzyň elden gitjek. Näme etmeli? Sünnet terk etmeli, parz okymaly. Ýogsam sen hata gitýäň-da. Ştada sünnet terk etmeli. Özi sünneti muakkede. Wagt diýseň parzyň terk bolup durka, Terk boljak bolduka, sen sünneti muakkede nep bermeli bolsa, şu hajy sadaka, aýy, kyrky, ýüzi, ýyly, şu zatlar mustahap-da bolsa diýende, sen dog daş ýerine hemsaýa dagan, oba garada nagadar-ha muhtaç bar, nagadar-ha ölülmän jawan oglanly bar, öý salman ýerem bar, ine lawurdap duran gyzyl geljek, gyzgyn geljek, külerli ýok adamlar bar, ýakçaly ýok adamlar bar, harjyny tapman bimasyny gezýän adamlar bar. Nagadar ha kynçylyk bar. Aga şony mustahap diýdi sen gürrüň etmäýli. Bu taýda farz terk bolupdy. Şuny Hudaý tagalaň söýjek zadydyr. Om ämin ne ämin kabul bolsun Hudaý tagala näme kabul etmedi. O Mekgede bardy hem manahyn bir golunda kökede lebbeýk Allahümme lebbeýk. Ýa Allah sen näme diýseň men teýýardyr. Näme teýýar sen? Näme teýýar sen? Oň şu zatlar bar ha. Hudaý tagala bize näme diýipdir? Felýamal amelen saliha şerigata görä amal et. Öz Rabbyň Allaga şerik getirme, muhlis bol diýipdir. Bedgat edip bar, hem sogap han sogap berler. Hudaý Taala amel haýr ki jihada barýar, üzülmäne barýar, çapylmana barýar, öwrüp gelmeli diýen gürrüň-de ýok. Şonda sen ryýa etme, göz üçin bolma, muhlis bol diýipdir Hudaý Taala bize Kuranda. Biz nirä bedgat edip gelip ýa şerigata ters, o ondan ämin ne ämin kabul bolsun. Osa musulmançylyk nirde artmaly ahyry? Musulmançylyk nirde dogrulanmaly? Gadym musulmançylyk şu wagt şu dini yslam dini yslam bir zaman ne forum bolupdyr ösüpdir näme bilen ösüpdir şu amal bilen ösüpdir da şu amal kök edipdirler dogrulyk kök edipdirler Buzurgi seraser be goftar nist. Yani gaw gürrüň bermän gürrüň da. Buzurgi seraser be goftar nist, do sed gofte çonim kirdar nist diýdi. Amal kökelmeklik bilýän sen şu gün türkmen ili diýanat taýdan näme diýip nagadar has jawan oglanlar türkmenler şu wagt mulhit bolugly diýanatdan zede bolupdyrlar. Nämeden çyny men ahun men amal taýdan olgu bolmaslygym derekli yslamdan zede bolýarlar. Kurandan zede bolýarlar, dinden zede bolýarlar. Oňa gözüňiz döni başyňyz döni şu zatlary küllen terk etmeklik gerek. Çagyrsalar-da barmaly. Dost dosmamyz da sagdyk. Şerigat taýdan dogry. Haj sadaka, kerwa sadaka, öý sadaka, ýene bir zat sadaka, aga dogry täşler. Şolaň şu etýän işine kömek berýär-de. Kömek berýär. Şu mustahap da bolsa diýen ferezki mustahap da. Mustahap bolsa şu. Hem farz terk bolup duran adamlar kömekçi bolmaklyk näme manasy? Ondan şu taýdan inşallah şol hemmet edeli. Pygamber Hudaýdan sen şu wagt syratyny gözleýäňde, Syraty Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemde şu zamany gözleýär. Taryhy gablel islam pygamber täze pygamberçilige ýetende şu taýda ne kadar fesat barmyşdyr. Mekke-i Mükerreme bir ol okon şäher özi. Älem dünýeden de şu tak dol gidip gelip duran ýer. Üç däne ulakan bazary bar, jahani bazar. Ýyly on kaý aluw-satuw bolup duran ýer. Mahsus zynahanalardan üçin perçem oturyp goýupdyrlar diýýär. Şu jyny fesat ýermiş şu zady. Mahsus teleki heleýle perçem bar diýýär. Haýsyna barjak bolsaň. Arak, şerap bu zat teke atdy zat öz aralarynda. Riba atdy zat. Butperestlikdeki külle rawaç tapygyly heleýlere miras ýok. Heleýler bilen eý manahym bir heýwan ýalak ýa hereket edýän bir hol edýän. Şu zulumlaryň içinde Pygamber aleyhisselam näme edipdir, nämä dawat beripdir ki şolar dogrulanypdyrlar. We soram şu ummat ummat bolup älem jahana musulmançylyk kök edip nagat yslam pişek edýär, ýamaşlardan şu şu musulmançylyk nämä dawat berilmeýär, nämeden gürrüň edilmeýär ki şu gadar ýamaşlardan gaýralap dur bilýäňmi? Pygamber nämä dawat beripdir? Bir gün Akgalada ir wagt bir gadym guraly zeptleriň biri bardy mende. O hem dini suhannaniler bar ahyn, kaset bar o wagt. Şony satardym, şo meň işimdi şo. Täze öýlenen wagtlam hem şu taýda şu nawar satardym, dini nawar. O kasetdi, CD zatda ýok. Onam şu taýda bir erbet ýagdaý gördüm türkmençilikde. Şu bolup duran narahatçylygy, zady görüp, aňyrdan gyýyk-çyýyk edip gelýärler. Uruş, dawa. Şony görüp narahat bolup patpytym ýygnaka öýe geldim. Gaýtam bolup. Ulakan tagsyrylar meni zeň urdy. Tagsyr şu türkmen şeýle bolup barýar. Namysymyz şormalygly, metjit boşagly. Musulman eken musulman, pygambaryň sünnetini masgara etýär. Musulman eken musulman, pygambaryň heleýleriniň hijabyny masgara etýär. Etmese edenak, etýäne at dakýar. Şu poluň fesat bolugly, jawanly motap bolugly. Fahşa müňkär beter käneligli. Tagsyr şuň illeti näme? Näme üçin şeýle bolar? Hem o diýdi, aý, bu logma halal nä diýdi, falan nä diýdi. Jogap maňa jogap bolmady ýa. Şun logma halal nä, pygamber wagtynda halal nämiş logmalar. Halal çörek tapmak pygamber wagtynda beter kynmyş ki. Mekke Mükerremäni ýykýarlar. Onuň şuny ýa bolsa bejermek bolýardy, çünki könelipdir. Onu elam etýärler şonda. Halalja puluňyzdan getiriň diýipdirler. Hudaý Tagalaň goýşy diýipdirler. Halal puldan şu ne palança daşy bejermäni tapylmapdyr aralarynda. Kiçeldipdirler soň. Gapdalyny şeý hatyma ýakypdyrlar. Şeýle halal pul azmyş. Halal logma, halal logma şo zamanda azmyş. Näce pyýamsyna gelipdir dogrulapdyr onda. Näce dogrulanapdyr şo, he? Näce düzelapdyr şo. Näpar pygambaryň dawaty eser goýupdyr. Ki şu gün meni ahunyň dawaty eser goýmaýar. In heme jymga bar. In heme gürrüň bar. Kelasaý sohanrani bar. Kelasaý Kuran bar. In heme artygyny näme diýip dogrulyk artana. Biziň aramyzda dogrulyk artýarmy? Ilerleýärmi ýa gaýralaýarmy şu wagt? Gaýralaýar. Gaýralaýar şeýle. Başy edip baranda ilerleýärler. Başy edip barsaň ilerleýärler. Häzir mezaýda görýärsiň. Ilerleýärler. Emma biziňkiler, biziňki gaýralaýar. Nämeden üçin? Muşkil nirde? Muşkil dawatda ýatyr. Pygamber Aleyhisselam şo taýda dawat bermesini başlanda nämä dawat beripdir Pygamberimiz? Ki şony kabul eden adamlar bir pökgen gaýym musulman bolupdyrlar. Kabul etmedik etmäpdir, kabul edenler çyndan musulman bolupdyr umumy surat. Şu Pygamber nämä dawat beripdir? Ki şolar kynçylyk çekmäne teýýar bolupdyr. Narahatlyk çekmäne teýýar bolupdyrlar. Ölmäne teýýar bolupdyrlar. Kefe gürrüňe dursun. Pygamber Aleyhisselam mübarek hadisi bar. Näme diýýär? Awwal salah hadil ummet. Şu ummatyň awwal islahy diýipdir da. Şu ummat islah boljak bolsa. Men islah boljak. Men hanabadam islah boljak. Içer maşgalam düzeljek bolsam, näme diýipdir? Awwal nirden başlaýar? El ýagin we zuhd. Ynam dogrulanmaly. Awwal salah hadil ummet. Şu ummat dogrulanjak bolsa, awwal ýagin dogrulanmaly. Ýagyn dogrulanmaly, dünýä höwäsizlik tapmaly. Ýagyn nämä dogrulanmaly? Allatagalaga dogrulanmaly. Kyýamata dogrulanmaly. Jennete dogrulanmaly. Görünmän duran dünýä ýagyn dogrulanmaly. We awwala fasadiha. Awwalky fesat näme? Awwalky helaket diýip gelýär hadysda. Biri näme? El-buhl diýip. Bahylçylyk we tulul emel. Uly kon umyt. O dünýä ýatdan çyksa umytlyk köpelýär. Ondan şu awwal başdan biz, ýagny öz şu saňa ferezden bilen söz aýdaýyn-da. Ki bir hanabada jawan oglan bar, ogluň bar özüň, gyzyň bar özüň. Şu namaz okaýar. Ýa oky diýip okytmaly. Doly haýkyryp gezmeli. Ýa jawan oglan on bäş, on alty ýaşapdyr, indi elden çykyp barýar. Şi, ýagny, oglan düzeldesiň gelýär. Başardanam. Ýa dost-ýarlaň bar. Aýtýaň, diýýäň täsir goýanok. Awwal-ahyr hady Allatagaladyr, ýöne sançgyny dogry sançmaly-da. Sen şo birden igne bar, sen şu ignäni gurmaly bolsaň, şo ujundaky ignesi bolmasa bar-a, sen şeş-şeýle türelde dakaýyn ujuna. Ujunda igne bolmasa girmeýär, siňmeýär-de. Ýöne daşyndan barahyn bir çaşylan adam bolýar. Şo ujunda ignejigi gerek ki, şu barmaly zat barmaly ýerine barsyn. Bize şu wagt dawat bermekligimizde name, Pygamberimiz näme dawat beripdir? Awal el-ýakyn. Ynamy dogrulanmaklyga zähmet çekmeli. Sen şu wagt öz öýüňde dört gün zyndan gürrüň. Dört gün kitapda aç öňe, ne jylda şeýle, jylda beýle, jylda şeýle, jylda şeýle. Eger zenan oglansoň bar, sen dört günden soňra şu öýüň içindäki aýak-goly girerek bolanda ýüregine howp girer durar şu. Heý-waý bir zat bolamazda. Gorkarmy ýa gorkmaz? Dört gün öýde jyndan gürrüň ber. Wagtda şu yzynda gözleseň biraz gelen näde jaňda. Şijirek gorky näme? Näme etýär şoňa? Ynam etdirýär şony. Bazar gelýär, ynam gelýär, şu ynam adamyň amalyny üýtgetýär. Şon şebet endişe gowmi harap, asyl şu fikir dogrulamaly lazym. Şon şebet endişe gowmi harap, gaýry halis gerdet bideste simi nap. Mireden der sineş galbi selim, Der negahu kej aýat mustagim. Dogryny egri görýär näme diýip, şoň fikri üýtgäpdir. Fikir dogurlamaklyk gerek. Pes nohustin baýedeş tätiri fikir. Bäzan asan şebet tämiri fikir. Öňçe şu hanabadamyzda, içer maşgala, berýän dawatymyzda jamaada näme dogrulanmaly? Ýagyn dogrulanmaly. Ynam dogrulanmaly. Nämä dogrulanmaly? Pygamber sallallahu wagtynda Pygamber şol ähli Mekke şu fesadyň içinde dolanan adam çyndan dolanypdyr ýerde. Mekge-i Mükerremede bir däne mynafyk ýokdy diýýärler. Hemmesi muhlis musulmanmyşdyklar. Ýa şeýle musulman, ýa Hudaýlaryň beýle kafir. Ýa beýlek, ýa beýlekmişdikler. O zaman şonuň arasynda Pygamber sallallahu aleyhi dört zadyň üstüne hasam has zähmet çekipdir. Dört zada ynam edilse, şu dört zatda meň hoşlugym bar. Şu dört zat meň ýaşaýşym dogrulansa, hotba-hot ýaşaýyş bar ahym, tägyr gelýär onda. Awal başdan La ilahe illallah. Müşrikany Mekke Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şolar Allahdan başga ilah bar diýerler diýýär. La ilahe illallahny düşünmekdir. Ondan sonra Muhammed Resulullah'ın ähmiýetini bilmekdir. Şuňa ýagyn etmeli. Ki La ilahe illallahda meň nejatym bar. Muhammed Resulullah'a eneşmeklikde meniň nejatym bar. Kur'ana amal etmeklikde meň nejatym bar. Kyýamata görä amal etmekde meň nejatym bar. Asyl şu dört zada ýagyn edilse, Ýaşaýyş hotpot tägyr tapýar. Ýa sizde bederde ýa ýaňy şuňa ýa fesat gülleri iki ortada belläp goýupdyrlar aýdýan. Türkmen no ala-öle gitýär, ho çaşyp ýatyr bilýän türkmen. Türkmen çaşyp ýatyr. Oň sen baryp şu tada şolar bilen gürrüňdeş bolýaň-da. Görseň biri dutar aýtdyryp otyr, biri gitar aýtdyryp otyr, biri hudaýyň arak içip otyr, biri pasor oýnap otyr. Biri şetrenj oýnap otyr, biri oýun çykaryp dur. Şolaň içinde namaz okyp duran tapmak namaz wagty kyn. Bütin türkmen şo tada köpüsi üýşüpdir diýme, hemmesi diýmäýli. Nagada türkmen üýşügini tamam baraňda ady kim Ebu Bekir. Adyny Omar goýupdyr. Şu wagtda Magtymgulla. Ýa Magtymgulla. Zenanlaryň adyna soň Aýşe diýer, Fatyma diýer, Zöhre diýer. Tamam yslamy ýatla. Şolaryň adyna girýäň, hem bir şolara dawat berersiň. Bally bir dogry dä, bally bir şeýle, bally o şeýle. Eger şonuň üstünde seň aýtýanyň dogry diýen tapsaň, kyndyr ýa ol. Emma bir däne setme turla, gadyp setme turla. Oň gapdalynda bir däne horjun-da gedirseň. Içine-de bir däne batyr ýoklasaň. Tim bilen çatyp-da bar, iki däne fermanyň arasynda-da ýaňky şeýpurly buhkadan-da birini goýsaň. Eline-de bar ahym ýaş oglan mikrofon berseň. Ahun molla däl. Bir ýaş oglanyň eline mikrofon ber. Hawa, tek desti bar, gäz berip aýlasyn adamla adamla näme, ýegan wije gelýär. Sen gözle şo millet şeýle çaýkanýardy şeýle bolýar. Hot hot dutar kenara goýýarlar, gitar kenara goýýarlar, arak kenara goýýarlar, falan kenara goýýarlar. Amal hot hot üýtgemän durýar. Näme üýtgetýär şony? Ynam bar ortada. Gelse, papagyna döneýin bir zat diýip ber diýip. Tutar, äkider, urar, ýenjer. Ynam barda şeýle dälmi? Şu ynam etdirýär adama, ynam dogrulanmaly. Lä ilähä illallaha ynam, Muhammed Resulaga ynam, Kurana ynam, kyýamata ynam. Şu zatlar ynamly orta gelse, sen hem oglanyň bar, ertir eger seni namaza özi turuzmasa seni. Hejaba eger özi gelmese şo. Ýöne asyl şu zatlaryň dogrulanmaklyga zähmet çekmeli. Şu Allahyky biziň hemme ýaşaýşymyz şoň elinde. Şoňa ynam etmeklik. Allahu la ilaha illa hu. Şol zat eke şondan başga laýyk ybadat ýok. El Haý Allah eke diri. El Kaýýum älem jahany saklap duran zat hak. La te'huduhu sine emrikmeklik oňa ýok. We la nowm uklamaklyk oňa ýok. Mettehada sahibete zenanasy ýok. We la welede oglan uşagy ýok. La şerike lehu hiç bir şeriki ýok. We lem yekun lehu kufu hemta manendy ýok. Leýse kimislihi şeý hiç bir zat şon ýalak däl. We la nazira lehu onuň manendy ýok. We la misle lehu onuň meňzeşi ýok. Bu şeýle bir zat ki, la tudrikul absar, gözler ony görüp bilmeýär. We hu yudrikul absar, gözler görüp duran Allah Taala, şu Allah Taalaga ynam etmeklik ki, şu zat ýedi gat asman, ýedi gat ýer hemme zat şoň elinde. Ahad şol, Allahus Samad, hiç kime muhtaç däl. Lem ýelid, dogurmapdyr hiç zady. We lem ýulad, dogrulan zat-da däl ol. Näme bar munda? We lem ýekun lehu kufu, hemtasy ýok. Huwel awwalu, awwaldan barmyş şol Hudaý diýýärleri. Wel ahyru, ahyra çenli indi boljak men diýýär. Wel zahiru, gudraty hemme ýerde görnüp dur. Wel batyn, emma özi göze görnenok. Ýulijul leýle fin nahar, gudrat görjek bolsaň Hudaý sen Kuranda özüni öwýär. Gijäni gündize men salýan diýýär. We ýulijun nahara fil leýl, ine gündiz geler, gündizi gijäsimizi men salýan diýýär. Refa'as semawati bigaýri amad, asmanlary görünmeýän suw bilen saklap duran menmin. Enzele mines semai ma, depeden ýagyn ýagdyrýan men diýýär. Ja'aleş-şemse ziýa, Güne nur beren men diýýär. Wal-kamara nura, Aýy taban eden men diýýär. Ýahlukukum fi butuni ummahatikum, eneleriňiziň göwresiniň içinde halk etýän meni Allah jelle jelaluhu diýýär. Şol zat ki hemme zat şoň elinde, şoňa ýagyn etmekdir. Göze görnenak, ýöne hemme zat şoň elinde. Biziň ýaşaýşymyz hemme zadymyz şoňa bagly. Elem nej'alil arda mihada. Allah meger biz şu ýeri diýe düşek etmedikmi size diýýär-de. Şu ýeriň ýüzünde rahat ýaşap ýatyr. Näme surat bilen barýar. Men onuň sallançaga münüp gördüm. Bir zat başyňa gelmese kän düşünseň-da. Sallançaga münüp gördüm, men sallançagyň üstünde özi saklap başyňa gaýar. Sallançak şeýle aýagyň şeýle ynanyp dur-da. Indi özüň saklap bileňok. Allah jelle jelaluhu näme gudrat görünmeýän sütun bilen älem jahanda muna bir saklap dur, içindäkileri saklap dur. Sallançaga münende özüň saklap bolar. Elem nec'alil arda mihada, ýeri meger biz düşek etmedikmi diýip. Wal jibale awtada, daglar meger ýeriň myhy etmedikmi diýip. Elim şu gün şoňa ýetýär. Daglar bolmasa ýer sandyrap durýar diýip. Ýa näme diýip aýtdyk bilýäň Hudaý Taala? Ýüregiňizde dost-dogan ýörüp gidýäňiz, şunyňyz-da menden diýip aýtdygy. Aý diýdi, ýer titrände hewaý, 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 adama dogry ýörüp bilenok, bilýäňmi? Dusaň bol, nirä gitjegini bilenok. Wal jibale awtada, daglar ýeriň myhydyr. Daglar ýeriň myhy bolmasa, ýeriň ýeriň ýüzüne dogry ýörüp boljak däl. Wa halaknakum azwaja, Allah bizi erkek etdik, heleý etdik diýýär. Heleý ýok bolsa şu wagt näme etmeli? Heleýli erkek ýok bolsa näme? Wa halaknakum azwaja wa ja'alna nawmakum subata, gije ýatýarsyň, gündiz ýatýarsyň, ho-o ýatyrsyň-da. Hiç zatdan habaryň ýok. Gün ukyny bize aramyş etdik diýýär-de. Rahatjak ýatýarsyň bäş-alty sagat hiç zatdan habaryň ýok. Wa ja'alnal-leýle libasa, gijäň garaňkylygy-da Allatagala menden. Wa ja'alnan-nahara maşa, gündiziň ýagtylygy. Wa halakna fawkakum seb'an şidada, depäň ýedi gat asman. Hemme nemetiň Alladanlygyna ýagyn etmek. We hemme zat şonuň elindedigine ýagyn etmeli. Şol islese bolýar, şol islemese bolmaýar. Ýumruk ýalyk oglan Ibn Abbas razyýallahu anhuma, Hazreti Ibn Abbas, Hazreti Abdullah, ýagny eşeginiň yzyna münüp barýarlar. Ýa gulam uallimuka kelimatin, eý oguljygym diýen manada-da. Men saňa näçe kepe öwredeýin, saňa peýda berer. Näme? Iza sa'alte fes'elillah. Dilände Allahdan dile diýipdir. We iza ista'ante festa'in billah. Kömek talap edende Allahdan kömek talap et. Wa'lam münde bil, älem jahan saňa üýşse, peýda berjek bolsa, peýda berip başarmar. Meger Allahnyň mukadder eden zady, älem jahan üýşse saňa zerer berjek bolsa, Allah islemese, hiç saňa zerer berjek bolmaz. Şoňa ýagyn etmeklik ki, hemme zat şoň elinde. Şol islese bolýar, şol islemese bolmaýar. Öldürjek diýip gorkuzýarlar, abraýyňy aljak diýip gorkuzýarlar, başga bir tedbir etýärler, başga bir hile etýärler. Allah Tagala bilen bolsaň, Allah bilen bolsaň boljak iş ýok ýöne. Şu Allah Tagalaga ýagyn etmeklik, la ilaha illallah, şoňa ýagyn etmek. Şu ýagyn dogrulansa ki aga, Hudaý islese bolýar, ýogsam bolmaýar. Otam sen gör, jyn saňa zerer berip bilýärmi otam? Jadu saňa zerer berip bilýärmi? Ýagyn Allah Tagalaga bermekdir. Muhammed Resulullahyň ähmiýeti, ýagny şi ýaşaýşa duýgymyza gaçsak ýa pygamberiň yzyna düşmeklikde nejat bar. Şiň yzyna düşmeseň nejat ýok. Biziň türkmen ilimizde nähili düşündirýärler ahun aga? Köplenç şeýle-de. Metjide barsaň sogap. Bolduň bolsaň boldy. Barmasaň näme? Sakgal goýsaň sogap. Goýmasaň näme? Zenany ýüzüni örtse sogap. Örtmese näme? Namährem bilen salamlaşmak dogry däl. Salamlaşsaň näme? Sogap bir ýerini aýdyp, o gapdan aýdylanakda. Şo taýdan hem biz gowşaýas şoňa bilýäňmi? Muhammed Resulullahyň ittibasynyň hakynda Hudaý Tagala Kuranda gorkuzýar. Pygambaryň sünnetine mutabyk bolmasaň, başyňa bela gelýär. Felýahzerillezine yuhalifune an emrihi Ol ilki pygambaryň sünnetine ters ýaşaýanlar, şolar gorksunlar, en tusibahum fitnetun, başlaryna bela geler. Başa bela şondan gelýär. Sünnetiň ähmiýeti şu gadar göründe. Sünnet diýen halk hakda ýalňyşma indi agýaň. 24 sagatda sünnet bar. Kim bilen salamlaşmaly, kim bilen salamlaşmaly? Hijap sünnet näme? Hijap sünnet sadaka näme? Sünnet salam näme? Sünnet namaz näme? Sünnet dua näme? Sünnet sadaka näme? Hudaý Tagala Kuran sadaka ber diýipdir, namaz oky diýipdir, araza tut diýipdir, haýyr-ihsan et diýipdir. Hudaý Tagala Kuranyň tertibini umumy suratda aýdan zady ýok. Kim aýdypdyr? Pygamberimiz aýdypdyr. Sünnet tertip näme? Her bir zatda sünneti yzarlamaklyk. Çün sünnete hylaf bolsaň Hudaý Tagala men kabul etmeýär. Bir hadys bar, ýadyma düşse, Pygamberimiz mübarek hadysy bar. La yu'minu ahadukum hatta yekuna hawahu teb'an lima ji'tu bihi. Hiç bir gaýsyňyz Allah Taalanyň ýanynda magbul bolmarsyňyz, Hudaý Taalaň aýtýan imanly bolmarsyňyz, ta zaman ki haý-höwesleňiz meniň getiren şerigatyma taby bolmaz diýýär. Haý-höwes bar bizde, iýesimiz gelýär, içesimiz gelýär, geýesimiz gelýär, gezesimiz gelýär, öýlenesimiz gelýär, baýasymyz gelýär. Şularyň hiç haýsynyň aýby ýok. Ýöne näme? Pygambaryň sünnetine mutabyk bolmaly. Kullu ummeti yedhulunal jenne. Meň ummatymyň hemmesi jennete girer diýipdir. Illa men aba, meger bir adam ki inkar etse diýýär. Wa men ýe'ba ýa Resulallah, kim inkar etýär diýipdirler. Men ata'ani dehalal jenne. Her kim meň diýenimi etse, jennete girer. Wa men asani fekad aba. Şi meň sünnetime ters gitdiňmi, şi inkar etmek diýipdir Pygamberimiz. Onuň sünnetlerde bar awada. Ogluň bolýar, bulamak pişirmek sünnetmi? Ýok, sünnetde ýok. Pygamberiň sünneti bar şda. Haja gitýäň, sünnet näme? Omra gitýäň, sünnet näme? Jaý bejerýäň, sünnet näme? Mimanyda sünnet näme? Tertip bar şarada. Sünnet diýýäni Kuranyň şerhi. Hudaý Taala Kurany aýdypdyr. Şony nähili amal etmeklik nirde bar? Sünnetde bar. Ölä sadaka berjek sünnet näme? Haýyr-ihsan etjek sünnet näme? Gidiber zaten bir başynda. Hijap sünnet näme? Biziň hem zenanlar şeý klipsik urýar. Oň şeýleje sünnet, aý sünnet hijap şumy? Gitsinler pygambaryň zenanlaryny gözlesinler, Ezwajy mutaharat pygambaryň gyzlaryny gözlesinler, haýsy biri ýüzüni açyk gezipdir? Sünnet hijap näme? Sünnet Resuly Hudaň şu gadar ähmiýeti bar. Men ataani her kim meň sünnetime görä bolsa dehalel jenne jennete girer. We men asani meň aýdanymdan çyksa inkar etdigi diýipdir. Ondan şu taýdan ýaşaýşymyzda sünnetleri yzarlamaly. Sünnet näme diýersiň? Pygambere meňzeş boljak bolup ine, pygamberiň sünneti şaga, erkek adamyň topugy görnüp durmaly. Heleýle gelip ýeke topugy görünmekligi haram, erkek adamda gelip ýeke topugy görünmesinligi şerigata ters. Sen pygambere meňzeş boljak bolup, dört barmak parçany kes şeýle. Werde saňa näme diýerler? Suwdan geçjekmi diýip duran bardyr. Parçaň kem geldi diýip duran bardyr. Diýse diýsin. Diýse diýsin. Saňa näme diý şoňa? Äjipdir ha şo biziň türkmenlerimiz dünýä gezek galsa uruşmana teýýar. Çörekhanda biziňkiler uruşýarlar. Gadym nefs şowala bar men gördüm ony. Nap sepe durýarlar uruşýarlar. Bazarda bir gaş ýerden şem uruşýarlar. Göter ha göter. Çörekhanda uruşýarlar. Başga nirde uruşýarlar? Niräk barsaň uruş bar. Datýaň agzynda bar. Şu datýa barýa, datýa baranda anlaşyň hiç gaýsy dinden çyn urşanak. Hemmesi dünýäň urşy. Şuň hiç bir gaýsy meň hemsaýam metjide gelenok diýip şikaýat beren zady ýok. Meň hemsaýam hejabyny aýt edenok. Meň hemsaýam şerigatyny ters barýa hem sadaka berýä. Meň hemsaýam palan etýä. Hiç bir datýaň dawasy diniň dawasy däl. Hemmesi dünýäň dawasy. Indi äjip dünýä dawa etýärler, dine dawa etmek bolsa ganymat bolsa bolar. Beter gaty tutup ýörmeli däldir. Pygamber sünnetine meňzeşjek bolsaň, Onuň üçin aýtjak bolýan wada, dünýämiziň ugrunda bize biri ters dursa, Datgalaşýas, datgadan bärde näme diýýär? Saňa näme diýýär? Bir adam rofteger şu hyýabanyň aşgallaryny atarak gelipdi. Ýanyndan geçmek kyn. Porsyp barýar özi. Üstüňe damsa-da bar ahym, ýöne suw-da däl, reňki-de galýar gap-garasdan balçyk. Oňa sen şoňa nädip gelipdiň gijäň bir ýarynda? Mundan ne iş boljakmy? Utanmaýarmyň sen saňa näme diýer? Saňa näme diýer? Sen wagty dünýäň hakynda biri saňa garşy duranda saňa näme diýýän bolsaň, sen-de diýanat amal etjek bolup dursuň. Hoşahlak, hoşberhot bolmaklyk biziň wezipemiz. Emma şu musulman ady bolup gelip bizi masgara etjek bolýar, saňa näme gaçan? Men zenanaň ýüzüni örtjek dahy. Men namähreme salam berjekkä. Men pygamberiň sünnetini goýjak da. Saňa ýetipdirmi şo? Diniň hakynda-da uruşmaklyk gerek. Diniň hakynda uruşmaklyk gerek. Hoşahlagyň öz jaýy bar-da bilýäňmi? Pygamber, pygamber bolup pygamberyňkyda ştak ýetende bar ahym betdoga etdi pygamber. Ýöne pygamber mähriban, pygamber mähriban baba, pygamberinde bir tagaty barda. Musulmanda bir tagaty barda. Pygamber Huda sen bir tam Mekke'nin düýbünde namaz okyp durkana Ukbet ibn Abi Mu'ayt gelip şonda pygamber bokudyna parçan dolap şeýle bir çekýär şony diýe görüp duran adam aýtdy men kellesi üzülmer diýip güman etmedim diýýär. Şeýle bir çekýär diýýär şony. Onsoň şondan aňry Syddyk razyýallahu anhu gelýär, muny kakýar, çaşyrýar, zat etýär. Pygamber ýaňy jaýja namaz okyp, soňram şol duran başlyklary ýedi nefermişdik-dä. Allahümme aleýke bi Ebi Jähl, ýa Allah, şu Ebu Jähli tut, ýa Allah falanyny tut, ýa Allah falanyny tut. Ýedisine betdoga etdi şoň. Ýedisine betdoga etdi. Kim pygamber Hudaýdan betdoga etdi? Dogry güzeşt edipdir, emma musulmanda bir tagat bar-da. Dogry hoşahlak bolmaly, hoşberhurt bolmaly, emma jaýyna gerek galsa, näme diýmeli? Saňa näme galjaň? Saňa ýetipdir meň musulmançylygym diýmeli bilýäňmi? Onsoň şu taýdan bolsa la ilahe illallaha ýagyn. Hemme zat Allah Taalaň elinde, Allah Taaladan bolýar. Şoňa ynam etmeklik. Şo görünmän duran Hudaý hemme zat şoň elinde. Pygamber Aleyhisselam Semiallahu limen hamide Rabbena lekel hamd aýtýaň-a. Şony durarmyş Pygamber şeýle dik durýar-da. Semiallahu limen hamide Rabbena lekel hamd. Dur, dik durýar Pygamber şeýle. Kän durarmyş. Sahaba näme diýýär? Etek iňirjekgem näme diýerdik diýýär-de. Duw diýýär şeýle-de. Näme pikir edýäň-ha? Men özüm tefekkurym şo Semiallahu limen hamid Rabbena lekel hamd-de älem hyýalyna ho asmanlara gitýär. Binahaýat jahan ýatyr gardaş. Kim bilen tarap bolup ýaň, kimiň ybadatyny edip dursuň? Bi nahaýat jahan indi bi iktişabatlar bilen, mobaýllar bilen zatlar bizi köketýärler-de şu wagt. Bi nahaýat jahan ýatyr aňyrda. Şol bimesal Allah jelle jelaluhu şoňa ybadat edýärsiň, şoňa eňilýärsiň, şoňa sežde etýärsiň, şondan göwnde kim bar ahym bize? Şondan ýakyn bize kim bar? Şondan nygmat bergijiräk kim bar? Şondan başga kim bar sen? Her kim her näme berse şoň berenini berýär ol. Goşmaça taýdan hemme zady Alladan bilmeklik, diňe Alla görä bolmaklyk. Ýalňyşmaýan ýokdur, hata etmeýän ýok. Derrew dolan diýýär. Azyndan az günä edeňde bil şuň günäligini, ýa Allah maaf et, men terk edip bilmen diýen. Muhammed Resulullah ýagyn etmeklik. Sünnetleri öwreneýli, ýaşaýşy sünnet bolsun agaja. Owadan kitapda bardyr Sünnetaý Resulullah. Hezara ýek sünnet diýer ol kitap. Meswak kenarı. Näme meswak? Bir sünnet. Adamlaryň ýanynda näme ähmiýet bar, hiç zat ähmiýeti ýok. Pygamber Hudaýdan näme ähmiýet goýupdyr? Namaz iki miswak bir okylsa 70 barabar sogaby kän diýýär. Haçan belli boljak, o takmalamda belli boljak. Ertir bilen turanda iki saat miswak urmaly diýýär. Ýatjak bolanda ýene miswak bar. Nagadar şularda ähmiýet bar. Şulary hanybada getirsek, şularyň bereketine hem dünýämiz hem ahyret abat boljak. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah ýagyn, Muhammedur Resulullah ýagyn, La ilahe illallah ýagyn, Muhammedur Resulullah ýagyn, Kurana ýagyn etmeklik. Ki meniň hoşbagtym Kurana görä amal etmeklikde. Ýöne Kuran hatm etdi, palany Kuran hatm etdi daha. Kuran nämäni hatm etdi sen zendigiňde? Kem min tälil Kuran ýelanu Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Şebesa Kuran okaýanlar bar, Kuran şol lanat etýär diýýär. Kuran okypdy, Kuran şol lanat etýär. Men aýdamok ki, Pygamber Hudaý aýtdy. Kem min musallin nägadar namaz okaýanlar bar. Namaz şol Hudaýa ýakynlatmady dursun, Hudaýdan daşaltýar gaýtam diýýär. Nähili namaz bolmaly? Rukusy ýok, seždesi ýok. Näme diýýän Allah bilýär namazyny bilýär. Onsoň şu taýdan şu ýagyn etmeklik. La ilaha illallaha, Muhammed Resulullaha, Kur'ana, şerigat, şerigat näme diýse men şoňa taýýar. Men şunda hoşbagtym bar. Men öz bajalarymyň biri, bir 9 däne baja bilýän, bir bejeramaly özüm. 9 däne baja. Bajalaryň biri şu ýanky wama mesken aljak bolýar, bilýäňmi? Oň şeýle-şeýle baja näme bor, men seni dogry diýýän, şuny alma men. Almaýynmy, alma sen. Hakda aýdýan ki, häkite gelipdir halyny. Emza eda kynym alamaly. Weswese bolup alaýynmy, almaýynmy? Şu gije diş gördüm diýýär adam. Höwür hopugyp durupdyr. Ýaman bir ot gördüm diýýär-de. Bu tur ahyrynda ýyrtdym şuny diýýär. O bu almady. Oň başga bir dosty aldy şony. Soňram Hudaý Taala şuňkyny dogrulady. Daşy bir ýerden, onsy bir ýerden, munsy bir ýerden. Emma o alan adam dosty bar. O alan dosty sygryny satdy şonuň üçin. Sygryny satdy, telewiziony satdy, ýene bir satdy, ugruny çaşyrdy bilýäňmi? Onuň üçin aýdýan şerigata ýakyn etmeklik. Keweden sen şo toý etjek bolýarsyň. Sen toý etjek bolanda baý agalaň biri palanjan, hawa, toý etjekmi, hawa, gaýgy etme özüm bar diýse biz näce gaýgysyz bolarys? Näce gaýgysyz bolarys? Palan nädem aýtdy diýýäňmi? Hawa. Hudaý Taala Kuranda wada beripdir. Wa men ýettakillah ýej'al lehu mahrajan we ýerzukhu min haýsu la ýahtasib. Her kim Allahdan gorksa, günäden gaçsa, şübheli maldan gaçsa, näme çekýär Allah? Ýej'al lehu mahraja. Allah şoňa ýol açak diýipdir. Jelle Jelaluhu. Näme ýol açan bolýar Allah? We ýerzukhu min haýsu la ýahtasib. Güman etmeýän ýerinden berjek diýipdir. Baý aga saňa söz beripdir. Bir baý aga-da. O-da Hudaý size berýär. Emma Hudaýyň özi men berjek diýip durdy. Şu zatlara şübheli maldan gaç aga. Men hoşbagtym şunda diý. Ýogsam çemçe bilen ýygnan çanakla dökýärler-de. Olar iki haram ik gezip ýärler. Wama diýýär, bir zat etýär şerigata ters. Şoň işi oňýan bolsa bil şo Hudaýyň gözünden düşeniň alamaty şo. Düşündirip bilýänmi? Bir adam haram iýip beýär, Işi oňýan bolsa şek etme. Iza ra'aýtallaha, Pygamber Hudaý sana gep tabi. Iza ra'aýtallaha yu'til abde ala ma'asihi ma yuhibbuhu fe innehu istidrajun diýýär. Bir bende bar şerigata ters ýaşap ketýär. Ýene aýtýany bolýarmy? Şu Hudaý Tagalanyň gözünden düşmekligiň alamaty diýipdir. Sonra-da ol aýaty okypdyr Pygamber. Felemma nesu ma zukkiru bih, fetahna aleyhim abwabe kulli şeý diýýär. Hatta iza farihu bima utu fe ahadnahum bagtatan. Birden Hudaý teşgilata tutjak. Toba nesip etjek ýa soňra. Iman nesip etjek ýa soňra şol adam. Onsoň şu taýdan Kur'ana ýakyn. Üç ýakyn boldy öde. La ilaha illallaha ýakyn. Diňe ýüregiňi şoňa bermeli. Ýaradan şol. Muhammed onsoň Muhammed Resul'a ýakyn. Sünnetleri yzarlamaly biziň hoşbagtymyz sünnetde. Her bir zatda bolsun. Sünnet näme diýýär aga? Pygamber sallallahu sünneti näme? Sahabalar şu borum hassas bilsikle. Sahaba hurma iýýär. Indi bu bir sogap, günäň-de gürrüň däl, ýöne sahaba şu kadar hassas bir sünnete. Sahaba hurma iýýär. O şäniň bar-da, şu şäniň näme etmeli saşyny? Şuny ýöne goýmalymyka? Näme etmeli? Ondan soň sorýar bir kişi. Ýa-da hurma ýerine şäniň näme et diýip. Onda şeýle başarmazdan hem de şeýdir diýýär. Ýöne şeý şeý Şony öwrenipdir. Şeýle. Sahaba köýnek geýip gelýär. Sary köýnek. Sary köýnek bolsa. Pygamber şeý bu näme diýipdir bir adam. Sary köýnek erkek adama geýmek dogry däl. Sam sary. Sary bolsun, ala ala bolsun, çym gyzyl erkek adamlar geýmek dogry däl. Meger iki hat haty bolsun. Oň sahaba gelýär, sary köýnek geýip gelýär. Pygamber bu näme diýip diýýär-de. Ha şu bu näme diýen şo yzyna dolanyp, şu bärden barşyna şu köýnegi dolap, şo durşuna oklap görüpdir. Oduň içine. Onsoň ýa başga köýnek geýip gelýär. Oň köýnegini näme etdiň diýipdir. Ýa-da oda okladym diýýär. Indi aýallara bermedim diýipdir onsoň. Şu aýalyna geýeniň aýby ýok. Gyzyl bolsun, sary bolsun. Şejere sahabyny hassas, Pygamber Hudaýdan bir sünnetine terk etmeli däldir. Şony näme diýip ýaňky aýdanym, Hudaý Tagala gorkuzypdyr. Felýahzerillezine yuhalifune an emrihi. Olar ki pygamberiň sünnetine ters ýaşaýanlar, olar gorksunlar, en tusibahum fitnetun. Başlaryna bela geler diýýär Hudaý Tagala. Hudaý Tagala ters, pygambere ters, Hudaý Tagala pygamberiň hakynda gorkuzypdyr, sünnete ters gitseň, başyňa bela geler. Bu dördünji ýakyn näme? Kyýamata ýakyn. Ölümden soňra direlmeklik. Şu bir yngylaby akyda, eger biz öz hanabadamyzda şu dört zada zähmet çeksek bara, şu zatlardan gürrüň bolmaly öýde. Behterin kitap çykan näme? Fezail amal. Ýagşy Fezail amal diýýär. Menzili merk. Şonda ýakyndan gürrüň bar. Başda gabyrdan gürrüň bar. Ölmeden gürrüň bar hawa. Soň gabyrdan gürrüň bar. Jennetden gürrüň bar, jähennemden gürrüň bar. Oňam barzahdan gürrüň bar, kyýamatdan gürrüň bar. Şu zatda biziň öýümizde muzakere bolmaly. Oňam sen göze oglan-uşak namaza düzelýärmi, düzelmeýärmi? Awwal-ahyr Allah düzeljek bolsa, şu ýagyn dogrulanmaly öýde. Şo bilen häk etsek inşallah, şoň berekedine günbe-gün dünýe ahyretden abat bolar. Bu dünýe ýüzüňe gülüm gülümdir. Jefasy köp bolup ahyry zulumdyr. Her näçe ýaşasaň ahyry ölümdir. Amanat jan tene myhmandyr. Ölüm ýatdan çykyr bilýäňmi? Säý edeýli her hepde gabrystana gideýli. Men ýolmasa ýanyna barsam umumy gitýändir. Gabrystana baraňda-da bir tanyş gabrystanyňa bar. Şoň uta sen eneň ýatyr, sen baryp utada bir pikiriňi almaly ýerde. Sen tanymaýan adamyň bolsa sen kän pikirlemek beýle. Öz gabrystanyňda bar, eneň ýatyr, doganyň ýatyr, kakaň ýatyr, babaň ýatyr, oglanjykda ýatyr, jawan dostlaň ýatyr, bilýäň. Sen-de geljek diýip şu tada öz nebsiňe ýüzlen şu tada. Aý, Aman Allahym sen-de geljekdirsiň. Halkyň öwünde hoş bolup berme. Halkyň sebäbine narak bolup berme. Ahyr gelmeli ýer daşlar. Gabrystana barmaklyk ýagynyň gaty artdyrýandyr. Ölüme pikir etmekdir. Şu ölüm bar-a. Şu ýaň zikri kalbi etýär ahyr. Şu zikri kalbida zikr be hemraýy fikir da şo. Ýöne gury Allah diýmek däl şo. Belki şu zikirde hem fikir bilen etmeli. Fikriňde git gabrystana. Fikriňde git öljek wagtyňa. Fikriňde git seni salaja salypdyrlar. Fikriňde sen sen bar salaja ýuwup durlar. Fikirde gider gabryň içine. Şu zatlar Pygamberimiz fikr ediň diýipdir bize bilýäňmi? Ýok, Allah'tan gudratyna fikr. Ellezine yetefekkerune fi halqis semawati. Asmanlaryň ýeriň ýaradylyşyna fikr edýän adamlar Hudaý Taala näme diýýär? Akylly adamlar şolar diýip. Zikr edende fikr et. Ýöne gury zikr bolmaz. Ol öljegiňi ýada salmaly. Bir gün başa geljek da. Palany ölüpdir, palany ölüpdir, palany ölüpdir. Ýa sen şeýle turýan da men şeýle aýagymy diýýän. Haý, gabry da sallap goýjaklar diýipdi onda. Aýtýan wagtlam bardy özüm bilen. Turanda ertir bilen şeýle aýagyny çelmegin-le. Hop-top bolup turup duruň. Sünnete mutabyk turandan soňram biraz oturmaly. Sünnet gardaşlar, men sünneti tur ahyň gitmeli däl. Turýaň, bir oturmaly şeýle. Şu aýaklary şo da sallap goýjaklar bilýän. Şo taýda näme bolar Allah bilir jelle. Olam inşallah tanışlar etsek şoň berekedine hem dünýämiz hem ahyretimiz abat bolar. La ilahe illallaha ýagyn dogurlamak. Muhammed Resulullaha ýagyn dogurlamak. Kur'an, sünnete ýagyn dogurlamakdyr. Kyýamata ýagyn. Näme bilen bolýar? Dua etmeli. Jelesat-y diniden araň açmaly däl. Öýde mutala bolmaly, öýde tälim bolmaly. Ýöne şu zatlaryň hemmesi haçan bolýar bilýäňmi? Şu zatlaryň hemmesi dua bilen bolýar, hem-de şini bilen bolýar. Oturyp ýalbarmaklyk-da ýa Allah, maňa towfyk ber öýümde tälim edeýin. Ýa Allah maňa asan et zikr edeýin. Ýa Allah towfyk ber zikri ba fikr edeýin. Ýa Allah towfyk ber mesjitden galmaýyn. Ýa Allah towfyk ber günäden gaçaýyn. Haýry günä terk edilmäýin, oturyp ýalbar özüne. Awwal ahyr şol asan etmese, Ve ma teşaune Sure Ize Şemsi Kuwiretde gelýär-ä. Ve ma teşaune illa iýeşallah. Siz islemersiňiz, men Hudaý islemese diýýär-de. Näme diýip aýtdygy? Hudaý towfyk bermese bolmaýar. Men isleýän, Hudaý islemese bolmaýar. Men isläp şondan malahym towfyk almaly inşallah. Nädip inşallah? Dua edelim bir hakynda. Bir de şu zamanyň adamsy da. Bir de zaman. Elimizden gelenini etmeli, bilýär. Elinden gelenini eder. Suriýede, Şamda ir wagtky şu wagtda Beýtul Mukaddes kafirleň ellerinde, o zamanda da kafirleň ellemişdik. Häzir şuny çalyşýarlar şuny, eşidýäňmi? Bura musulmanlar üstün çykýarlar, alýarlar, burada kafirler alýarlar. Şu wagt kafirleň elinde, şo zamanda da kafirleň ellerinde Garny şişemde häkimde da. Kafirleň ellerinde Ohm Suriýede bir adam bir minber bejeripdir diýýär. Awudan minber. Muny nirek bejerdiň? Suriýa, Beýtul Mukaddese bejerdim diýýär. O Beýtul Mukaddes kafirleň ellerinde diýipdir. Muny kim äkitmeli? Men şuny bejerdim diýipdir. Äkitmäne Hudaý adam tapar diýipdir. Men menber men bejerdim diýipdir. Hudaý üçin bejerdim diýipdir. Äkitmäne adam tapar Hudaý taala diýipdir. Ahyr soňra Salahaddin Eýýubi rahmetullahi aleýh äkidip goýupdyr diýýär. Biz elimizden gelýän menberi bejermeli. Elinden gelýäni et. Kim üçin? Özüň üçin. Men şu wagt nirden nirä haladan 110 kilometr gelip dur, kimden süreyim? Men özümden çyn gelýän. Awwal özüň bilýäňmi? Aleýkum enfusakum Hudaý taala özüňi dogurdyryň diýýär. Töwerege peýda kim berýär Hudaý taala berýär. Şu niýetleri dogrulap, elimizden gelýän haýyry öňçe özüňe, eçer maşgala oglan-uşagyňa, daş töweregiňde hakynda biziň dawat-teblig wezipämiz bar. Özümiziň hakynda biz kyýamatda soralýas, oglan-uşagyň hakynda soralýas, halkyň hakynda soralmaýar. Näme soralýar? Aýtdyňmy, aýdaňakmy? Diýdiňmi, diýeňak? Onsoň wagty boşaltmaklyk diýanet öwrenmeden üçin. Gidin teşkile. Her kim bir işiniň şuluk wagty bolýar, halwat wagty bolýar. Behterin ýol düzelmeden üçin hemrahi ba merdane Huda der hane Huda-da. Wagt goýuň, çykyň, on gün çykyň, on bäş gün çykyň. Häki bir guşlar bolýandyr suwuň içinde dol etek çümüp gelýär dagla. Näme-de gojan diýerler adyna. Gorjan. He? Gorjan. Ha, gorjan diýer senem. Gorjan he. Oşa kädi suwda kelleni çykarýar-da ýene çümýär. Bu şu dünýe çüme akdyr, bilýäňmi? Boş kelläni çykar git. El çek şundan bir. Ajelen ýok. On gün özünden çümüp diýýäň-de. Oguljyň elinden tut, ýene oguljyň diý, sen-de gideýin. Osam sen gör nähili pişep etýärsiň. Nähili mana öweç çyýarsyň inşallah. Zähmetsiz ele gelmeýär şeý dälmi? Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.